Her gün her gün korku bile yatıp korku bilen tur e, yerimizden turuyoruz. 2-3 günden beri. Geçmiş olsun. Indi men aýtjagym şu ýerde ine Türkmenistanyň watandaşlary milliondan köpräk Türkmenistanyň watandaşlary barda bärde. Ine Türkiýede 2-3 ýyldan bäri öňňä 2020-de bolan soňam 2099-da gaty bir şiddetli bir deprem bolan. Türk Türkiýede ýaşaýanlar, ýagny türk Türkiýäniň adamlary halky bilýär depremin şiddetini ýaşany üçin. Şonuň üçin hem tedirgin. Bizler hem ine 2020-de bärde Türkiýede bolanlar, soň hem 2023-de ine 6 fewralda gaty bir şiddetli deprem geçirdi. Şunda ýaşadyk gorkulary. Ýöne şunda hem öz ýurtumuza gideli demeýäs. Çünki bilýäs öz ýurtumyzda hazir iş ýok, ekonomika düşük, pul ýok. Gün görer ýaly bir ýagdaýymyz ýok. Ýagny aýtjagym deprem gorkusyndan açlygyň gorkusy näme daha ýüksekmi gelýär? Sag bol, dogry. Siz haýsy şäherde? Wepa Hojaýew. Türkiýänim diýýäň ýa-da Türkmenistanymy diýýäň? Ýagny, hä, Stambulda. Ýagny açlygyň öňüni Hiç zat alyp bolmaýan eken. Nähili bir gorky bolsam, açlygyň öňüni alyp bolmaýan eken. Şuny aýtjak bolýan. Gorky bilen ýatyp turýas ýene-de açlykdan açlyk undanam gorkuly. Bilýäs çünki Türkmenistana gitsek gün görer ýaly ýagdaýymyz ýok. Bärde ýaşap, ýaşap däl-de, bärde işläp, pul ugradyp çagalarymyzy, maşgalamyzy ekläp otyrys. Eger ony hem edip bilmesek Türkmenistana giden ýagdaýymyzda gaty kyn ýagdaýda ýaşajagymyzy bilýäs. Muny öňün nähili edip alyp bolar? Türkmenistanda arkaýyn ýaşap, arkaýyn gün görer ýaly, gorkusyz, gorkusyz ýaşar ýaly maşgalamyzyň içinde. Şu Türkiýede işläp, hyzmat edip, türk ekonomikasyna gatky gatyp otyrys. Şuny öz ýurtumyzda özümiziň öz ýurtumyzda şu zatlary etsek. Öz ýurtumyzy ekonomikasyny ösdürmek üçin. Türkmenistan düzelen soň este kim düzetmeli ony? Wepa Hojaýew. Ýa biri gelip düzedip bermelimi? Açlyk iň beteri Golodomorka aç öz çagalaryny iýip başlansoň üçin gorkuly açlykdyr. Dogry. Dogry ine Golodomor 1900 näçe 38 mi? Ýalňyşmasam. On 17 bilen 19 arasynda bolan, soňam 33-nji ýyllarda bolan 1900. Şunuň üçin Gazagystanda, Ukrainada, soň bizleriň hem Türkmenistanda hem bolup geçen, hä 1933 dogry, ýalňyşdym. Türkmenistanda hem bolup geçen zatlar. Az Türkmenistandan syçraýan bizleriň mamalarymyz aýdyp berýärdi. Golodomor döwründe nähili edip ýaşaýanlaryny. Şuny şu zatlary bilenimizden soň ýagny depremiň gorkusy gorkuly däl diýip düşünýän-de. Ýagny bizleriň bir halkyň şuň ýaly bir düşünjesi bar. Ýa açlygyň öňüni hiç zat alyp bolmaz. Deprem bolsam bärde ýaşaýas, bärde galýas diýip, şuň ýaly düşünjede. Wepa Hojaýewa bir sorag berdim. Kim düzeltmeli Türkmenistany? Düzelensoň gideris diýýär. Düzelsin diýip garaşyp otursak düzelermi? Öňki SSR halklary näme üçin çöreği maňlaýyna Aynen dogry, dogry. Şurada ildeşimiz yazan öňki SSR halklary. Çünki şu döwürde e, şu SSR e, nämesinde rejimde açlyk köp yaşanan, köp ýere syçraýan şu zatlar. Ýa-da baş düzeltjek bolup ýadap başladyk. Näme edip düzeltjek bolduň? Nämiş etdiň? Wepa Hojaýew aýdyp berseň. Halky oýarmak kyn. Aslynda kyn däl. Her kim öz hak-hukugyny bilse, ýaşama hakyny. Şunuň ýaly bir tema bardy ine men şuny aslynda şuňa getirjek boldum. Ýagny hak-hukuk soramak, hak-hukugyňy talap etmek suçmy? Ine protestlere çykýarlar. Görýärsiňiz ine Türkiýede hazir näçe günlerde, näçe aýdan bäri birnäçe aý, bir iki aýa ýaklaşdy. Protestler geçip durlar. Bir aý geçdi. Hak-hukugyny sorap orta çykýarlar. Ine bizlerde şu halk hak-hukugyny soramak näme diýip düşünýärler. Sadaje hökümet işgärleri şu zatlary etmeli diýip düşünýärler. Ýöne aslynda hak-hukuk her kimiň haky. Konstitusion haky. Konstitusiýada ýazylan her kim öz hak-hukugyna eýe bolup bilýär. Hak-hukugyny soramak haky bar. Parahatçylyk, parahatçylykly ýörişlere haky bar diýýär. Ýagny protest etmek hakyň bar. Ýöne näme üçin bizlerde şu zatlar edilmeýär? Konstitusiýanyň näçenji hazir aýdaýyn size 39-njy maddasynda ýazylan. Her kim parahatçylykly ýörişlere haky bar. Haklaryny soramaga haky bar diýip. Ýöne näme üçindir bizleriň halk şu zatlary Konstitusiýa kitapy bar. Şu zatlary okap görmeýärler, açyp okamaýarlar. Oýandyrmak hiçem kyn däl. Aleýkim salam Leýla hanym, hoş geldiňiz. Bagyşlarsyz jaň geldi. Çagalar jaň etdi-de. Wepa Hojaýew senem şu meniň aýdanlaryma goşulyp bilýäňmi? Näme diýýäň şu aýdanlarym hakynda? Her kim öz hak-hukugyny soramaga borçlumy? Haky barmy? Ýöreýişler geçmäge, protestler geçmäge haky barmy? Ýaýyna gelmek isleýän bolsa alyň. Syýasat bilen işleri ýok adamlaryň. Syýasatyň nämeligini bilmäni üçin işleri ýok. Ýoka. Syýasatyň nämeligini bilseler gyzyklanyp başlarlar. Syýasat tä doglandan ölünçä syýasatyň içindesin. Ýa hemme zat syýasata bagly. Biziňkiler şuny ýaly edip görkezeler, propaganda işlerini ýöretýärler. Syýasata goşulmaly däl. Syýasat sadaja hökümetiň işi. Sen syýasatda nämä düşünýäň? Syýasaty bir erbet zat edip görkezýärler. Aslynda oň ýaly zat däl. Roddomdan çykyp ta mezara girinçä sen syýasatyň içinde. Adamlar syýasat bilen iş bolmasa syýasatyny iş adamlar bolar. Aýnan. Sen syýasat bilen işiň bolmasa syýasat seniň bilen işi bolar. Ne bolubam otyr. Garynlary aç galan wagty syýasat taparlar. Öz ýaşaýyş durmuşyny gowulandyrmak üçin ýurdy düzeltmeli ilki. Dogry. Ýöne ony kim etmeli? Men şu janly ýaýyny açjak boldum. Eý, nämeni? Kazanan para üçin. Madem seçim bar bolsa bir ýurtda onda dogrudan adamlara syýasatyny içindedir. Aýnan dogry. Seçim wagty gelende indi bizeniň ýurtumyzda kanyşno ýaly zat ýok. Özleri saýlap özleri seçip näme edip goýarlar. Bizlerde şuň ýaly bir düzgün ýok. Halk seçen ýaly edip görkezseler daha dogrusy. Ýöne dogrudanam seçim bar ýerinde syýasat hökman bolmaly. Syýasatyň içindedirler. Köpden bäri janly ýaýyn açmanym üçin bilmeýän köp zatlaryny ýadymdan çykartman. Biri gelen ýaly boldy-da soň alyp bilem ýok. Howaýam bu gün salkyn. Halkymyz hak-hukugy talap etmek üçin ozal bilen öz hukuklaryny bilmeli we haklary özüniň özgürligidir. Aynen öyle. Hani şulary bilsin dep bizler näçe ýyldan beri ine ekran çykýas, aýdyp berýäs, düşündirýäs. Yani tamam Türkmenistanyň konstitusiýasy, başga konstitusiýalaram, başga döwletiň konstitusiýalaryny bir kenara goýuň. Yani adam bolup doglanymyz üçin hak-hukugymyz bar. Hä, Leýla hanym täzelden ýani ugratsaňyz günde janly ýaýyn açjakmy? Mümkinçiligim bolandan açaýyn, ýöne mümkinçiligim ýok işde bolanym üçin. Häzirem biraz wagtym bar, boş wagtym bardy açaýyn dedim. Syýasatda goşulman diýýärler, emma syýasat hemme ýerde, prezidentiň suratlary mekdeplerde toý salony. Aýnan dogry. Aslynda evet dogry. Gaty dogry zat aýtdyňyz. Ne nähili diýsem syýasaty aslynda syýasata goşulmaň diýýär, ýöne özleri syýasata hemme ýere goşup taşladylar. Ýani bilim sistemasyna, saglyk bular bular özbaşdak bolmaly. Din bilim sistemasy, saglyk sistemasy bular hemmesi özbaşdak aýratyn bir näme bolmaly gurluş. Ýöne bular hemme zata goşup taşladylar. Ine şu medeni, medeni ýagdaýyna toýlarda diýdiňiz. Medeni ýagdaýlar hem syýasaty goşdular. Toýuň toýda ine şu restoranlarda näme işi bar prezidentiň suratynyň. Soňam şunuň ady bilen başlaýarlar toýlara. Galyňja geýinip gel üşüme ýene-de. Galyň-da ýene-de otursaň salkyn näme bolýar eken. Şu syýasaty syýasata goşulmagyňa diýip özleri hemme zat syýasatyň içine goşup başladylar. Ine bir wagt ýadyňyzda bolsa Nyýazowyň döwründe Ruhnama Ruhnamany çykardylar ýazdylar. Kim ýazanam belli däl. Aslynda belli-de. Ýöne men ýazan ýaly edip görkezdiler. Ýagny prezident men diýenim. Şuny hemme ýere, ýagny doktorlar bilimi okamen Ruhnamany okatdylar. Saglyk bilimini okatdyrmen Ruhnamany okatdylar. Okatmam däl, ýat tutdurdylar. Nämä gerek bar şu zadyň? Näme işi bar? Ruhnamanyň hastanalarda näme işi bar? Sadiklarda, mekdeplerde näme işi bar Ruhnamanyň? O islän bir Ruhnama adyndan ruh, ruhy dünýä, ýagny bir nähili desem, ruhy düşünje. Seniň bu mekdeplerde, hastanalarda, bilim ojaklarynda näme işi bar onuň Ruhnamanyň? Ýat tutduryp bildene. Tualete çenli bar suratlar. O bar o nähili desem, tualetlere nähili girýär onuň suratlary gazetlerden girýär. Gazetlere uly edip suratlaryny goýýarlar. Bizäniň halkam bilýäňiz oba ýerlerinde köp tualetni bumaga ulanmaýarlar, gazet ulanýarlar. Ine şuny ýaly edip goşa dyrnak içindäki prezidentiňiziň suratlary tualetlere içe girýär. Girip bilmän näme goýberiň Leýla hanym. Dawetiýe gönderiň men alyň sizde täzeldenden. Aljak bolyn. Şeýdip incelik bilen şahsyýet kültüni e, dikeltdiler zaten monarhiýa etdiler. Hazir indi gyzynam getirip goýdy. Gyzyň näme işi bar? Kim o? Nirde ýazylan o? Bütün tohum täjiň bilen hökümet eýeledi. Atasy mejlis başkany, ogly prezident, gyzynam ýene bir bir fonduň gaznanyň bilmem näme ministrimi bir zat edip goýdular. Hazir ady ýadymdan çykdy. Nämemiş maýyplara, maýyp çagalara, ýetim çagalara kömek etmek üçin bir şuň ýaly bir fond döredipdiler. Bularyň nämesem bar-a, gyz dogany Gyzylaýda, Gyzylaý guramasynyň eýesi. Hany, bir sany halkymyza bir sany bir kömek edip durmy şularyň? Gyzylaý näme etdi? Ine şuň ýaly bir sorag goýuň. Sadece Ýewropa Birliginden gelen pullary ýep ýatyr. Başga bir eden kömegi ýok. Bizem şuň ýaly. Ýewropana gelen ine Ýewropa Birliginden gelen guramalara bir zatlar eden ýaly bolup görkezseler, ýetim ýetim çagalara, maýyp müjür çagalara hossar çykan ýaly görkezseler. Ýöne aslynda näme? Sadece Aşgabatyň ilatyna edýärler. Daşara çyksynlar. Aşgabatdan daşarya çyksynlar. Aşgabatdan çyksynlardan bir deş-töwrene göz aýlasynlar. Anyň dogry. Aşgabatda güçli şamal boldy. De nirdedir şonda Gyzylaý diýýär. Dogry. Nirdedir şu wagty Gyzylaý? Öz ildeşlerimiz el uzadan wagt kömek etjek wagty hem şuny hem syýasat et syýasat etdiler. Şuny hem ýardama gelen ildeşlerimiz hem yzyndan golap türmä atyp ne näme etdiler? Ýasak getirdiler. Yani bir ildeşiňe çörek çörek bermek, çörek kömek etmeýem bular syýasat etdiler. Aleyküm salam. Hoş geldiniz. Ildeşler ýaýyny paýlaşsaňyz. Dogry. Bilip edýärler milletiň başy jemlenmesin diýip. Dogry. Çünki iki iki adam bir ara gelen wagty ille mutlaka syýasat konuşjaklar. Çünki öz problemalaryny aýdyp başlar. Şu öz derdiňi biri birine bir iki kişi oturyp derdiňi aýtmaga mine şu siýaset bolýar. Şu şu zatlar bir araya gelmesin adamlar, şu zatlar aýdylmasyn, dertleri paýlaşylmasyn dep iki adamy iki başy bir ýere getirmek istemeýärler. Ine bilýän bolsaňyz Türkmenistanda Aşgabatda bilmeýän, Aşgabatda ýaşamanym üçin ýöne Çärjewde sagat dokuzdan soň daşara çyksaň iki üç kişi çyksaň derrew yzyňdan otresilka ine bu polis maşynlary gelip näme iş edip ýörsüň bu sagatda ýa dokuz dokuz buçukdan soňmy şuň ýaly köçä çykyp bolmaýar derrew yzyndan näme edip başlaýarlar iki üç kişi ýürse näme üçin şu zatlara goşulmasynlar şu zatlar aýdylmasyn biri birine problemasyny aýtmasyn her kim öz derdi bilen özi meşgul bolsun dep şu zatlary etdirmeýärler. Men girip bilmen durun diýýär. Nähili edip alsam sizi? Durun bir dakika. Bir zat bardy men hazır açjak bolayyn, aljak bolayyn sizi. Ýok alyp bilemok. Näme üçin aşk belki 1000 adamdan az bolsaňyz girip bilmeýäňizdir. Şuň ýaly bir nämesem bar munuň. Näme üçin Aşgabatda başga welaýatlardan gelen maşynlary almaýarlar? Ine. Ine şu Konstitusiýanyň 40-njy maddasyndamy, häzir ýalňyşmasam, ýazylan. Her kim ýurduň içinde isleýän çäginde gidip ýaşamaga gezmeye, aýlanmaga haky bardyr diýip. Ýagny propiska durmaýam haky bar. Ýöne näme üçindir bizlerde Aşgabat aýry bir özüni bir respublika ýaly edip görkezýär. Başga welaýatlardan gelen adamlary goýmaýarlar. Näme üçin, näme sebäpden? Näme üçin, näme üçin haky ýok? Öz watandaşyň Aşgabada girmeye, gezmeye, ýaşamaga haky ýok. Ine bärde hem gös-göni kanun bozup otyrlar özleri. Ine şu konstitusiýada ýazylan madda bar. Ýöne bular näme iş edýärler? Kanun bozup otyrlar. Girip bolýar, müň az, müňden az bolsa ýüzüni açyp bolanok. Dogrudyr, menä girizip alyp bilem ýok. Ýa-da ýalňyş bir zatlarym basyp otyr, men düşünip bilem ýok. Bir ýyldan köp bolandyr. Bir ýyldan köp bolandyr janly ýaýyn açam ýok. Hoş geldiňiz täze gelenler. Aleyküm salam Parahat. Hoş geldiňiz. Sorak jogap bilen gideli ildeşler. Soraklaryňyz bolsa ýazsaňyz. Ya da düşünjeleriňiz bolsa ýazsaňyz. E, şuň ýaly Sesini çykaryp gürläp başladyňmy ýurtuň daşynda? Näme üçin ýurtuň içinde deň ýok şu zatlar diýýä. Birinjiden. Soňam ýurtuň içinde çagalaryň, maşgalaň bolsa şulara azar berip başlaýarlar. Nämemiş hakyňy soramaly däl. Nämemiş watan haýnysyň. Aslynda Türkmenistanyň 62-nji maddasynda ýazylan her kim 18 ýaşyndan geçen soň her kim özüne jogap berýär. Ýagny maşgalasyna, ýakyn garyndaşlary bilen azar bermeli däl. Ýöne bular näme iş edýärler? Sen gürläp başladyňmy? Sen şu zatlara hakyň bar. Şu zatlary etmeli diýen wagtyň näme iş edýärler? Seni maşgalaňy gysyp başlaýarlar. Näme üçin Asuda Asmanly ýurdy terk edýärler? Gowy sorak. Näme üçin? Ine Türkiýe Türkiýä mysal getireli. Köp köp bölämiz Türkiýede. Ýaňy başda hem aýtdym, milliondan köpräkdir. Geçendir. Dogry köpüsi gitdi-de, ýöne şunda hem köp böleýi Türkiýede. Türkiýe bizeniňki ýaly baý döwlet däl. Türkmenistan ýaly baý döwlet däl. Ýagny adam sany köp bizlerden. Bizlerde adam sanymyz az. Kanyşna statistika ýok, belli belli ýok, belli däl. 7 million edip görkezýärler. Aslynda oň ýaly däl. 7 million däl. Bolsa bolsa bir 4 milliona ýeter ýetmez. Ýöne näme üçindir Türkiýä gaçýarlar. Russiýa gaçýarlar. Uruş bolup dur. Ýagny üstüne bomba ýagyp dur, bileňiz. Russiýa gitseň gös-göni kimligiňi, ýagny dokumentiňi iptal edip ýa-da falşiw dokument edip urşa ugradýarlar, bahana edip. Ýöne şunda hem gidip otyrlar. Näme üçin? Asmanyňyz asuda bolsa, aslynda hemme ýerem asuda asman. Haýsy ýagny asmana garasaň asuda. Hemme ýerde bomba ýagyp duran ýok. Her kim hem her ýurtuň dogry bir birnäçe ýurtlarda hazir uruş bolup dur. Özleriniň problemalary bar onuň sebäpleri bar. Ýöne bizlerde asmanymyzda bomba ýagyp duran ýok. Türkiýeden bomba ýagyp duran ýok. Hemme asman asuda. Ýöne näme üçindir asuda asman dep ýagny propaganda işlerini geçirýärler. Şuň ýaly ýurtumyz parahat, asuda dep. Asuda bolsa, parahat bolsa näme üçin ýurtdan adam gaçyp otyr adamlar? Ýa uly göç bolup otyr näme üçin? Asuda diýip nämäni göz öňüne tutup sözleýärler. Ine aýdyp berdim hazir. Asuda diýip nämemiş uruş ýokmuş. Uruş ýokmuş. Kemine gidensoň hysymy gowşady diýip aýdýarlar. Ýok men seniň aýdanyňa goşulmaýan. Keminemiz gidensoňam aslynda Kemine gitmedik, Kemineni gaçyrdylar. Alyp gaçdylar. Kemine öz aýagy bilen ýa bir öz nämesi bilen giden ýok, isteği bilen alyp gaçdylar Kemineni. Kemine gidensoňam hysymy gowşady diýýär. Ýok, hysymy gowşan ýok. Men oň ýaly görmeýän. Her gün bolmasa hem gorkdular Kemineden. Her gün bolmasa hem wideolar çykyp dur. Ildeşlerimiz näme üçin diýende bärde hem işleýäs biz. Işimiz bar. Maşgalamyza pul ugradýas. Ýagny boş oturamyz ýok. Işden wagtymyz tap, işden wagtymyz aýyryp gepleşikler geçirýäs. Gorkdular Kemineden. Kemineden gorkmadylar. Kemineniň aklyndan, biliminden gorkdular. Kemineden fizik olarak Kemineden gorkmaýarlar. Ýöne aklyndan, biliminden gorkdular. Çünki 2-3 ýylyň içinde Kemine çevresine adam toplap bildi. Halkyň köp böleginiň gözüni açyp bildi. Kemineniň aklyna, bilimine saýgy duýýan. Bular nähili desem, jahil adamlar bilimden, akyldan gorkýarlar. Şu akyly bolmagan üçin Kemineden gorkdular. Çünki Kemine ýurty üýtgedip biljegine göz ýetdiler. Aýnan, Kemine aýdyn ýigitleriň biri dogry. Ýurtuň üýtgedip biljegine, halkyň gözüni açyp biljegine göz ýetirdiler. Çünki ne bizlerde sosiolog diýen bilim ýok. Şuň ýaly bir ulgam ýok. Kemine şuny okady. O gaty bir uly bir näme o bilim nämesi näme diýerler bilimiň bir gaty bir uly bilim. Ýagny ony okap öwrenseň, Kemine şu zady okady. Kemine şu adamlara nähili edip ýöretjegini, nähili edip nähili desem yzyna düşürip biljegini, nähili edip ýurty düzedip biljegini, halky gazanyp biljegini bilýärdi. Ýöne uzatlaryň bular. Garşy tarap şu zatlara akly ýetmäni üçin Keminäni şunuň üçinem alyp gaçdylar. Türkmenistan barada gürrüň etseň näme üçin watanyny watanyňy satýaň diýerler. Aslynda watanyny satmaýas. Nirde kim nirde haçan watany satdyk biz watan satylmaýar. Biz ýurtumyz hakynda watanymyz hakynda hiç zat aýtmaýas. Watany şular nähili söýýän bolsa şu ýazýarlar bizlerem şundanam köpräk söýýäs. Şu söýenimiz üçin Bize şu zatlar çykyp aýdyp otyrys. Sadece özümiz düşünemiz yok. Sadece özümiz hakda alada edemiz yok. Bütün halk hakkında, döwletimiz hakkında, watanymyz hakkında. Näme üçin diýende watanymyz häzir katastrofa ýagdaýda. Howasy bolsun, suwy bolsun, haýsy bir nämesini alsaň, häzir katastrofiçeskiý ýagdaýda Türkmenistan. Ösümlikler bolsun, ekonomikasy bolsun, ýagny haýsy ulgamyny alsaň, bilim bolsun, saglyk bolsun, hemmesi çürüme ýagdaýynda häzir. Şonuň üçin şu zatlary biz aýdýas. Biz watanymyz, watanymyzy erbetlemedik, watanymyz hakynda hiç zat aýtmadyk. Biz aýdanymyz watanymyz gaty uly krizisde, watanymyz katastrofiçeskiý ýagdaýda diýýäs. Watanymyzy şu ýagdaýa getirenleri Şular hakynda gürrüň edýäs biz. Şu adamlar haýyn diýýäs. Çünki halkynam düşünen ýok, topragyny düşünen ýok, tebigatyny düşünen ýok. Içinde ýaşaýan adamlary, halkyny, ýagny ýaşaý sadeje adamlar däl, haýwanlarynam düşünen ýok. Janlar, jandarlarynam düşünen ýok. Şu zatlary aýdýas biz. Bunuň aýdan bilen watany satan bolmaýar. Tam tersine Watanymyzy gowy görenimiz üçin bu zatlary aýdyp otyrys biz. Watan mukaddesdir. Watan mukaddesdir. Aýna bizim ýurdumyza bilimsiz samsyk adamlar gerek. Şuňa getirip barýarlar. Şuňa getirdiler. Sag boluň. Aýly gije. Seni goldaýan her ýerde seniň ýanyňda teşekkür ederim. Bir kemineni şeýdip gorkuzýan bolsalar halkyň bir prosent aýdyňlatsa göni gaça. Ine dogry ýazdy şu ýerde ildeşimiz sag bolsun. Bir kemine bilen şunuň ýaly nämede otyrlar gorkup. Eger dogrudanam bir prosent kakoýda bir 300-400 adam bir prosent bolanda 300-400 adam bolýar. Şu adamyň gözi şuň ýaly şu prosent adamlaryň gözi açylsa onda bular gaçyp gidýärler. Dogrudanam şu zady deňäp görmeli ildeşler. Agzyna saglyk. Amyderýanyň suwy azalypdyr. Amyderýanyň suwy haçandan bäri haçandan bäri azalyp dur. Wepa ildeş Amyderýanyň problemasynda kemine Aý, iki, üç ýyl mundan öň aýdyp geçdi kemine. Şu başda ekrana çykyp başlan wagtlary aýtdy. Suwumyz gytçylyk. Häzir o näme edip duranyna garamaň, ýöne öňümizde suw gytçylygy bar. Çünki Afganistan bir tarapdan näme etdi, gazyp alyp otyr suwumyzy. Şu zatlary aýdyp geçdi Kemine sag bolsun. Kem diňledim öýdýän onda. Indi näme bolarka? Indi näme bolar ildeşim? Indi çar tarapdan halk aýaklanmaly. Aýaklanmaly. Suw problemasy hawa. Suw problemasy üçin, tebigatymyz üçin, ýurtumyz, ekonomikamyz üçin, geljek neslimiz üçin bu bize galdy. Ýagny halka, halk aýaklanmaly. Halk bu zatlary düşünip bilip başlamaly. Konstitusiýany okamaly, kanunlary. Ýaňy ine birnäçesini aýdyp berdim. Konstitusiýada ýazylan şu zatlar. Bu zatlara hakymyz bar. Bu haklary almaga hiç kimiň haky ýok. Hiç kimiň haky ýok. Bu bu zatlar bizleriň hem tebigy hem konstitusion hakymyz. Merkezi Aziýa toplanyp çözmeli wepa ildeş. Onuň üçin Merkezi Aziýa toplanyp çözmeli. Munuň üçin bir önceden döwletimizi kurmaly. Elimize almaly. Soň Merkezi Aziýa bilen diplomatiçeskiý işler bilen diplomatiçeskiý ýollar bilen bu problemalar çözsek bolar. Pagta ekdirmeli däl, dogry. Pagta nämä gerek, näme peýdasy bar? Zyýandan başga hiç bir peýdasy ýok bizlere. MHM-niň asyl etmeli işi nämedir? Bularyň wezipesi halky gorkuzmany gorkuzmakmydyr? MHM-niň etmeli işi milli halas ediş nämesi bolýar? Aslynda halk bilen işi bolmaly däl bunuň, bularyň, MHM-leriň. Ýöne bular bileňiz. Ýagny güýçe tapýarlar. Güýçe hyzmat edýärler. HSM topary Talyba Talybyň işlerini goldaýarmy? Taly kim? Talybyň işlerini goldaýarmy? Talyba näme üçin goşulaňyzok? Men bu soragyňa jogap bermek islemeýän. Suw bolmasa ýaşa ýaşasam ýok ýaşamak ýok. Dogry. Hä, Milli howpsuzlyk komiteti dogry sag boluň. Mehe. Mhm. Aktiwist talyp gowy gowy maglumatlar gowy maglumatlary nirden alyp goýýa birinji şulara şu soraga jogap berseň nirden bilýä bu zatlary şu zatlara akyl ýetirseň eger Milli howpsuzlyk halky goramaly halka garşy bolmaly däl hana dogry halk aslynda işleri bolan halky goramaly ýagny halkyň bu hemme zatyna goşulyp ýürmeli däl halky goramaly tam tersine ine polis işgärleri bolsun MHM-ler bolsun halky goramaly çünki näme üçin näme üçin diýen bir sorag bar çünki halkyň pulundan aýlyk alýarlar. Ýagny bizleriň puldan aýlyk alýarlar. Bizi goramak üçin işe girdiler, bizi goramak üçin aýlyk alyp maşgalasyny bakýarlar. Bizi goramaly, halky goramaly. Ýöne bular näme iş edýärler? Güýçe tapýarlar. Güýç goraýarlar. Gazynanyň pulundan, ýagny gaznanyň pulundan aýlyk alýarlar. Hazynanyň puly näme bolýar? Kimiň puly bolýar? Biziň Ýagny halkyň puly. Hä dogry, dogry. Maglumat. Bu tanyşyň kimligini bilýäs biz. Hiç merak etme. Şunuň üçin hem men bu soragyňa jogap bermek islemeýän. Eger sen şuny izleýän bolsaň izleber, dogan dowam et. Biziň özümiziň bir nimämiz bar. Ýolumyz bar. Her kimiň özüniň bir ýoly bar. Näme üçin welaýatlaryň obalarynda, şäherlerinde Aşgabatdaky uslowiýalar ýok? Gaty gowy sorag. Näme üçin ýok? Hawa, hemme hemme deň töleýär salgyty, dogry. Näme üçin ine oba ýerlerinde geçen bir gepleşigimde hem aýdyp geçdim. Bir saglyk problemasy bolan ýagdaýynda tiz kömek baryp bilýärmi? Ine köp ine TikToklarda sag bolsun ildeşlerimiz köp paýlaşýarlar. Şuň ýaly bir adam aýak basman ýerler bar Türkmenistanda. Aýa basman ýerler diýenimde sadece bir kiçi-kiçi obalar bar. Ýöne orda bir medeniýet ýok deýin. Kultura ýok. Bir sosial medeniýet ýok. Okuw ýok, hastana ýok, teatr ýok, ne bilim ýany bir klub ýok. Böyle bir alyş-veriş merkezleri ýok. Hiç bir hiç bir ýaşaýyş dur nämesi ýok-da. Şundan Näme üçin şu oba ýerlerindekiler şäher ýerinde Aşgabatda Aşgabatyň ildeş ýagny ýaşaýan adamlary ýaly ýaşap bilmeýärler? Ýaşama näme üçin şunuň ýaly ýaşamaga haky ýok? E, şularyňam haky bar. Çünki Türkmenistanyň watandaşy, çünki şunuňam şu hazynada şularyňam haky bar. Ýer üsti baýlyk, ýer asty baýlyklardan, şu Türkmenistanyň baýlyklaryndan bularyňam haky bar. Näme üçin bular Aşgabatdakileri ýaly ýa-da ene Çarjowda gort şäher şular ýaly Daşoguzyň şäheri ýaly şular ýaly ýaşamaga haky ýok. Näme üçin mümkinçilikleri ýok. Näme üçin tiz kömek wagtynda, ýagny wagtynda däl, hiç baryp bilmeýär? Ine, mysal üçin bir sany gepleşigimde aýdyp geçipdim. Ine, gluhonemoý diýelim, şunuň ýaly aýdym men size. Türkmençesini hazir ýadymda ýok. Bu ýüzde bir adamda bolýar. Şunuň ýaly dogulýar çaga, gluhonemoý bolup çaga dogulýar. Bardyr şunuň ýaly oba ýerlerinde. Şu çagalar näme etmeli? Ine, okuwyň özleriniň bir spesialnyý okuwy bolmaly. Şu okuwa gatnamaly. Çünki ular özel. Çünki ular meniň seniň ýaly okuwlara normal bir okuwa gidip bilmeýär. Ularyň özleriniň bir aýry bir okuwy bar. Indi şu çagalar näme etmeli? Ine şu oba ýerde şuň ýaly bir çaga doguldy. Näme etmeli şu çaga? Soň ine mysal üçin ýene dialez hastasy diýelim. Böbrekleri ýok. Ýöne her gün üç hepdede üç gün suw çekilýär. Teninden suwuny çekmeli. Çünki tualete çykyp bilmeýär hasta. Şu her üç günden suwuny çekmeli. Şu oba ýerde şu şuň ýaly dialez e, hastanasy ýok. Şu hasta nirden baryp şu zat e, haýsy hastanaya barmaly, nähili edip barmaly? Her üç günde, ýagny hepdeniň üç güni Aşgabatdan gatnamaly ýa-da Oba ýerine şäherem gatnamaly. Nähili edip gatnamaly? Awtobuslar ýok, şäh nämeler bar? Awtobus däl, ýolly ýok. Ýol ýok, ýol ýok oba ýerleri bar. Şäher e, nämeye, şähere ýol ýok. Awtobus ýok. E bu adamlar näme etmeli? Şu gidişine gitse Türkmenistan nirä barar? Nirä barar? Maňlaýyny baryp bir daşa urar. Daşa urdy hem uj dewala. On-on beş ýyldan soň. On-on beş ýyldan soň ine hazir iň bir häzirki ýagdaýda iň başy döwlet gurulmasynda bilim sistemasy. We mugallymlaram gaty uly rol oýnaýar. Häzir ine Türkmenistan ýagdaýyny görýäňiz. Ine häzir ildeşimiz on-on beş ýyl diýip ýazypdy. O aslynda on-on beş ýyl däl. Häzirem başlady bu zat. Uje gutardy desegem bolýar. Çünki Häzirki nesil artık hiç zatdan habary ýok. Bilimsiz, jahil jahil bolup ulalýar. Ýöne men häzir görüp başladym uje bu zady. Häzir däl, mundan bir beş-on ýyl mundan görüp başladym. Häzir indi wapşe gutardy Türkmenistan desek bolýar. Çünki bilimde iň soňky derejede duraz Türkmenistan. On-on beş ýyl almaga gerek ýok, uj başlady. Çünki gaty yza galdyk. Häzirki häzirki çagdan gaty yza galdyk. 100 ýyl daway diýýän, men 100 ýyldan hem köp görýän muny. Gaty yza galdyk. Çünki tehnologiýadan bileňiz Türkmenistan ýagdaýyny. Mümkinçilik ýok ýaşlara tehnologiýadan. Türkmenistan çaga ölüm boýunça birinji ýerde dogry. Bizim halkymyz hasta bolsa kimden ýardam sorajagyny bilme. Işte ýardam sorajagyny bilmeýär şunuň üçin hem ölüp otyrlar. Ine häzir Türkmenistanda sessiz bir kesel bar. Ýagny bildirmeýär özüni keselligini. Agyrdysyz bir kesel. Böwrek ýagny sirez gaty köp Türkmenistanda. Sessiz sessiz adamlar ölüp otyr şu keselden. Bu nämeden bolar? Ine şu kirlilik, ekologiýanyň kirliligi, suw, beslenme, iýjek içjegimizden ine şu bärde ine görýäňiz Türkiýede ýaşaýas naharlaryny ýemeklerini köp zeýtinýagdan bişirýärler. Daş şu semçka ýagy bar ýa günebakar ýagy şundan hem köp bişirmeýärler. Şu zady hem bilýärler çünki şu zatyň gaty nämesi bar adama ýagyň köp zyýany bar. Soň un un ýemeklerini tahil tahin diýerler tahil. Ýagny unly ýemekler. Şu zatlar hem köp ýemeli däl. Ýöne bizlerde şu uny tapyp bilseler iýýärler. Çünki bilýäňiz Türkmenistanda paýoga durup un alýarlar. Normal böyle satylýan unlar gaty gymmat. Şunuň üçin mejbur paýokdan almaly bolýarlar. Paýok uny hem bilýäňiz gap-gara çürik unlar. Ine şu şu zatlar bilen beslenýärler bizleriň halkymyz. Şu zatlar hem soň näme bolýar? Bagryh bagryňa. Bagyr dämi iň nežny bir organ. Iň gerekli, iň nežny organ. Şonuň üçin şu zat git-gide gutarýar. Gaty zyýanly bir nämesi bar-da adamyň saglygyna. Biziň ýurdumyz galak ýurtlardan birinji ýerde durýar. Dogry. Ýurtda keselçilik ýaýran. Bunuň sebäbini nämeden görýäňiz? Ä, aýtdym ýaňy ine. Ekologiýa, suw, beslenme. Ine şu zatlar. Türkmenistanda beslenme düşünje ýok. Garyn doýsa boldy näme peýdaly näme zyýanly bilgi bilen ýok. Dogry. Beslenmäniň her hili nämeleri bar bilim tarapyndan. Bärde ine görýäňiz köp beslenip bilmänler ek witaminlaram içýärler. Çünki her bir ýaşyň nämesi bar ine altmyşdan geçen soňman kalsiý içip başlaýarlar süňek erimesi üçin. Süňek eriýär çünki adamda. Köp kalsiý ýemeli. Kalsiý iýmitlerinden, kalsiýiň bar iýmitlerinden. Ýöne bizlerde oň ýaly düşünje ýok. Karnyň doýsa kurwana iýt diýerler. Karnyň doýsa boldy. Çaganam şuň ýaly edip besleýärler. Bärde çagalaryň her ýaşyna uýgun bir nämesi bar, beslenmesi bar. Bizde duş gelen zady eline öňüne goýýarlar, al ýe dep. Oň ýaly bolmaýar. Ertirli şekerli çaý boldy, agşam agyr nahar iýip ýatýarlar. Aýnan dogry. Şekerli çaý tapsalar, ýag, margarin çörege sürüp iýerler. Aý boldy ene şu bilen garyn doýdy. Meniň dostum bar türkde işleýär şonuň bagry gatan suw ýygnalýamyş şundada işläp ýör ölünçäm işlejekdä ine ine sizlere dokazatelstwo eneçe bir ildeşimiz ýatyr kimsesizler mezarynda şu Türkmenistandan şu şu kesel bilen sirýoz peçin Sirýoz peçin bilen keselläp gelip ýaş uly ýaş uly ýaş kiçi çünki bizlerde Türkmenistanda orta ýaş 45 ýaş bärde 70-den geçseň orta ýaş bolýar 70-e ýaklaşsaň ýa 60-dan soň 70 arasy orta ýaş ýöne bizlerde 40-45 ýaş orta ýaş Çünki ekologiýa kirli. Ýaňky aýdyşym ýaly beslenme ýok dogry düzgün. Hamyrly ýemek köp iýes. Onam tapyp bilsek. Näçe bir ildeşimiz ölüp gitdi şu keselden. Ölünçem işlejekdi. Ölünçem çagalarymy bakyn. Soň ana gömsünler Türkmen Türkiýe ýurtuň düzeldemi, düzelmejekmi, işleri ýok. Ildeşlerimiz şuň ýaly ildeşlerimiz gaty köp goşulmaýarlar. Ölsemem şo ýerde ölüp gidin, şo ýere gömsünler meni. Ýene ýurtuma gitmeýin, syýasata goşulmaýyn. Awa. Bilýän. Hawa. Sebäbi ýurtumyzda gün görmek gaty kyn, çagalarym aç galmasyn diýip işleýärler. Dogry. Türkmen telewideniýesi öňe bararys, barýarys diýýär. Bu näme diýmek? Şu bular bir zat edýäris deseler, bir zat etdik deseler, biliň ki şu yza gitmek demek. Öňe demeýi bularyň yza gitmek demek. Çünki adamlaryň gözüne şuň ýaly e, fasad edip görkezerler. Hemme zat fasad. Bular e, adam haklary, ýagny Ýewropa Birligine goşulan adam haklaryna şunuň üçin e, köp e, näme gelýär? Guramalar. insan haklaryndan, Ýewropa Birliginden. Halk nähili ýaşaýar? Mümkinçilikler barmy, ýaşama mümkinçilikleri? Şulary gelip barlap gidýärler. Şular üçin göz boýama. Hemme zat gowy, asuda asman, öňe barýas diýip telewizorda görkezýärler. Ýöne näme üçin daşaryýa çykmaýarlar? Näme üçin oba ýerlerini görkezmeýärler? Näme üçin sadece Aşgabaty görkezýärler? Aşgabaty näme üçin bezäp goýýarlar ak mermerli jaýlar bilen? Çünki fasad görkezme esbaby Aşgabat. Başga hiç zat däl. Aynen halk bir güçdür doğru. Halk hem şehir hem şeýem güç. Şu halk öz güçüni bilmeli. Öz güýjüni bilen wagty halkyň ýaly ezilip ýürmez. Aynen öyle. Hemme e, şu ýerde şu propaganda işlerini näme e, şu zatlary ine biz öňe barýas, biz parahat döwletde ýaşaýas, biz asuda asmanda ýaşaýas dese onuň hemmesem tam tersine hemme zat. Halk köpden aýaklanmalydy. Ýaňa başda aýdyp geçdim. Türkmenistan Konstitusiýasynyň 39-njy maddasynda ýazylan her kim parahat ýör, e, ýörişleri ýapmaga şuň ýaly protestler geçirmäge haky bar. Aynen. Şurada Mustafa Kemal Atatürk'ün bir sözü bar. Ee, yine bizlerde mecliste sesim geliyor mu? Ezanın sesi bile. Gozatlar aytacak da. Bizlerde yine mecliste döwlet adam üçin dep ýazylýar. Ýöne haýsy adam üçin? Adam üçin näme etdi bular? Ýagny halk üçin näme etdiler? Ine e, bularyň Türkiýäniň meclislerinde e, egemenlik e, näme bir zat şartsyz milletindir diýe. Yani güç milletin demekte. Kısacasını aydın. Yani güç milletin elinde demek. Ee, bulara şunu edip otur. Ne göreniz e, köpten beri, neçeli vaxtdan beri e, protestler çıkıyorlar. Milyonlap çıkanlar boldy protesta. Çünki özüniň güçüni bilýärler bu halk. Çünki Cumhuriyet diýen zata düşünýärler. Cumhuriyetiň nämeligini bilýärler. Cumhuriyetiň güýjüni bilýärler. Cumhuriyet demek näme demek? Halkyň güýji demek. Şu zady bilen üçin halk köçeye çykýarlar. Ýöne bizleriňkiler bu zady bilmeýärler. Şu e, mysal alsalar, şu döwlet adam üçin diýip ýazylan slogandan mysal alsalar, sorasalar, Näme üçin Döwlet adam üçin diýip ýazylan, ýöne näme üçin biz biziň üçin näme etdiň? Halk üçin näme orada oturursyň diýip, ine şu mejlise gelenler hiç bolmasa oturýarlar ýa, sakgally adamlar. Ýa şul adamlar. Şular şu slogana ýüz tutup näme üçin döwlet adam üçin diýip goýupsyň? Ýöne haýsy adama sen kömek etdiň? Birine kömek etdiňmi? Sen halkyň üçin näme edip otyrsyň diýip, birinden agzyndan ses çykmaýar. Bärde ine mejlisde ýazylýar. Ýagny güç milletiň däni üçin bular aýdyp bilýärler. Şuňa ine şu ýerde ýazylan diýýärler. Şu ýazylana men uýup aý senden soraýan diýýär. Bu biziň güýjümiz diýýär. Ine bizlerde oň ýaly zat ýok. Näme üçin aýtmaýarlar? Azıcık şu ses tutarsın azıcık. Okarın yazanlarımızı. O zaman hemen halk ayaklanmaly. Köpden ayaklanmaly ildeşimiz. Halk öz güýjüni özünden bilmeýär. Dogry. Halkyň haky bar. Halkyň hemişem haky bar. Halk ýagny bir döwlet, bir toprak, bir e, jemgyýet diýim halkdan ybarat. Ýagny şurada kürsüde oturanlar halkyň saýasynda otyrlar. Çünki ine aýdýarlar ýa aslynda bizleriňkileri dogry halk saýlamady. Bikanun otyrlar. Ýöne ine başga döwletleri alsak halk saýlany üçin şu kürsüde. Halkyň saýasynda otyrlar. Şunuň üçin hem halk arkaýyn talap edip bilýär. Sen meniň saýamda otyrsyň diýýär. Ine köp e, Türkiýede işleýän siz. Dur al men seniň bilen e, seçimde gürleşeris, seçimde görüşeris diýip köp e, şuň ýaly aýdan e, zatlary bar. Şuň ýaly bir e, gürrüňler edýärler. Näme üçin aýdýarlar? Çünki özüniň güýjüni bilýärler. Sen garaş diýýärler, seniň bilen seçimde gürleşeris, görüşeris diýýärler. Çünki özüniň güýjüni bilýärler. E, bizleriňki halk saýlamany üçin halk bu zatlary talap edip bilmeýär. Şunuň üçin saýlawlara giden wagtyňyz ýagny öz erkiňiz bolmaly. Men kimi saýlajagymy men özüm bilýän. Men özüm bilýän kimi saýlamaly. Sen maňa görkezmeli däl diýmeli. Sag boluň. Häzir sesini mhm. Halkyň gowy ýaşama haky bar. Dogry. Halk hemişe hem gowy ýaşamaly. Oňa çünki bu häzirkine hökümetde oturanlar haýsy döwletiň bolsa bolsun fark etmez. Halkyň güýji bilen şurada otyrlar. Halk saýlany üçin otyrlar we halk bular istediği zaman aýyryp bilýär. Çünki olar halkyň hyzmatkary. Halka hyzmat etmek üçin halk saýlap goýýarlar kürsüye. Halkyň halka hyzmat etmejek bolsa, halkyň öňünde, halkyň üstünde ine häzir bizeriňki ýaly halkyň üstünde buň ýaly zulum görkezjek bolsalar, halka munuň ýaly edip üstünde azap berjek bolsalar, halk bulary gowuja edip aýyrmak haky bar. Bizeriň hazir şu zady edip bilmeris näme üçin diýende biz saýlawlara gitmedik. Biz saýlamadyk. Aslynda biz gitmeli saýlawa, saýlamaly. Çünki bikanun otyrlar bizleriňkiler. Türkmen halky hem duran bir uly güýçdür. Ýörişler ýapmaga, aýaklanmaga haklary bardyr kanunda. Dogry. Ine ýaňy aýtdym 39-njy maddada halkyň haky bar bu zatlary etmäge, halkyny hakyny talap etmäge. Parahatçylykly ýörişler ýapmaga her kimem haky bar. Agzyna saglyk. Döwlet diýenler üçin diýip ýazmaly eken onda ataly ogul. Hawa, ýöne u döwlet adam üçin diýip ýazylany sadeje bir fasad. Hak görüşme haky bar. Eneler näçe ýyldan bäri çagalaryndan aýry. Dogry. Ýöne eneleriň näme üçindir birnäçe eneniň sesi çykýar, galan eneleriň sesi çykmaýar. Haýatlaryndan memnun diýip düşünýän bu eneleriň çagalaryndan aýry galmasy, çagalaryna söýgi bermemesligi. Ne bilim, ene diýen duýgy bambaşga bir duýgy diýip düşünýän. Hawa bir türk türk programynda alyp baryjy aýdýar. Her gezek sesiňiz ýurduň patrony diýýär halk. Aýnan now kanalda şu adamyň aýdyp gürleýänini gaty gowy görýän. Bu ýurduň bu döwletiň patrony sizsiňiz diýýär. Ýagny döwletiň eýesi siz demekde. Ýagny döwletiň eýesi biz. Maşgalalar bozuldy. Aýnan maşgalalar bozuldy çünki institutlar işlemeýär. Ine maşgala instituty. Maşgala instituty işlän bolsa, şu zatlary aýdýardy. Ýagny maşgalalar bozulyp otyr. Muny hökümetden häzirki bizleriň goşa dyrnak içindäki hökümetden talap edip bilerdi. Bu adamlar göç edip otyr. Ene ene-atalar çagalaryny goýup gidip otyr. Bu zatlar bizleriň syýasata, bizleriň bir kanunlarymyza dogry gelmeýär, näme üçin muň ýaly bolup otyr? Dep aýdyp bilýärdi. Çünki maşgala instituty şuňa, şunuň üçin işleýär. Ýöne bizlerde näme? Institutlar bolmany üçin bu zatlary aýtmaga nämesem ýok. Çünki bir adama tap tapdyklary üçin, ýaňy aýtdym, bir güýje tapdyklary üçin hemme zat hemme zat hökümet etmeli. Hemme zat şular, şularyň elinde. Döwlet hem şular, watan hem şular, hemme zat şular diýip düşünýärler. Çünki bizleriň halkyň düşünjesi, toplumyň düşünjesi şu. Hemme zat döwletden gelýär, hemme zat döwlet etmeli diýip düşünýärler. Aslynda, aslynda gara wagtyň bizleriň elimizde o zatlar. Bizler etmeli. Sag boluň. Sag boluň ildeş. Halkyň sesi çykmasa, aýaklanmasa ýurt elden gider. Köpden gidip otyr, çünki ine görüp otyrys. Näçe ýyllardan bäri Rus imperiýasy ýüz ýyllardan bäri. Kommunizm sistemasyny getirdiler. SSR boldy. Häzire çenli ine aýryldy. SSR bölündi dediler de aslynda oň ýaly zat ýok. Bizleri Türkmenistany bir filiala ýaly edip işledýärler. Filiala edip ýer ýerasty, ýerüsti baýlyklarymyzy eýe bolup otyrlar. Ýöne halka hiç zat ýok. Aslynda o oturan ataly ogla hem hiç zat ýok. Kakoýta prosentini berýärler. Şu kürsüde oturma garantiýasy. Şu kürsüde oturmak üçin kakoýta prosent bizäriň bizäriň baýlyklarymyzdan alyp kakoýta prosent pul berýärler. Şonuň üçin ularam halkyny ezdirmege izin berýärler. Eneler dünýäni tersine öwrüp bilme güýji bardyr. Eneler sessiz oturmaň çagalaryňyz üçin sessiz galmaň dogry. Neslimiziň gelejegi üçin bizerem bu zatlary gurdan gura özümizi risk atyp edip oturamyz ýok. Şu neslimiziň gelejegi üçin edip otyrys. Neslimiziň gelejegi üçin çykyp orta çykyp gürläp otyrys. Menem mysal üçin bu zatlara goşulmyn sesimi çykarmyn. Näme bolsa bolsun maňa näme diýip bilýän. Menem gowy durmuşda ýaşap, işlän puluma ýep-içip, keýp edip, çagalaryma ugradyp, gije haýatynda ýaşap bilen menem. Gijeler köçä çykyp aýlanyp, gezip. Ýöne bu zatlara edem ýok. Gije wagt tapsam, gije bolsun, gündüz bolsun fark etmez, çykyp ine ildeşlerimiz bilen şu zatlary aýdyp düşündirýän. Конечно, meniň hem bir okan ýerim ýok, bir gutaran bir bilimim ýok. Ýöne şunda hem bilenimden Bildiğimden şu zatlary düşündirjek bolýan, ýaşanymdan, praktikamda, ýaşa durmuş praktikamda geçenlerimi aýdyp düşündirjek bolýan. Dogry bäriýe gelensoň birazjyk konstitusiýany okadym, kitap okadym, bilenlerimden çykyp ildeşlerimize gürrüň berýän. Näme üçin? Çünki meniň hem çagalarym gowy durmuşda ýaşasyn. Gowy durmuşda ýaşasyn diýip men bu zatlary edip otyryn. Sadece meniň çagalarym däl. Sadece meniň öz çagalarym üçin çykan bolsam, başga deş-töwerämdäki çagalar gowy durmuşda ýaşamasa, halkymyzyň çagasy gowy durmuşda ýaşamasa, meniň çagamam gowy durmuşda ýaşap bilmeýär. Ýurt düzelmese, Hiç kimem çagasy gowy durmuşda ýaşap bilmeýär. Bir meniňki men pul ugradyp çagam gowy durmuşda ýaşasyn diýen bilen goňşym çagasy gowy durmuşda ýaşamasa meniňem çagama zyýany bar onuň. Meniňem çagam geljegine zyýany bar. Oku okamasa, bilim almasa, jahil galsa meniňem çagama zyýany bar onuň. Men şuň ýaly dep düşünýän. Ýani obşi dep düşünmeli. Sadece meniň çagam men garnym doýýa, meniň çagam garny dok, men pul ugradýan, galan näme bolsa bolsun diýseň, seniňem çagaňa zyýany bar munuň. Hökümet hemme zady diňe öz bähbidine ulanyp otyr, jahil halk görüp bilenok, gynansakda. Görüp otyrlar onlar, görüp bilen ýok diýil, görüp otyrlar. Ýöne Biz iýelim, galany pelanymyz iýsin dep aýdan sözleri bar-a, ýadyňyza düşýän bolsa. Aýnan. Dogry aýdýaň, orus ganymyza çenli sömürip otyrlar, düşünýän we düşünýän-ä türkmenler. Çagalaryň geljegi ýok bu gidişde. Çagalaryň ýok, görnüp duran, aç-açyk görnüp duran, görmek isleýän adam üçin aç-açyk görnüp duran Türkmenistanyň häzirki döwürde çagalar Sadece bilim, bilim tarapdan değil, mähirsiz ulalýar çagalar. Söýgüsiz, mähirsiz, ýagny hemme zatdan uzakda, maşgalasyz, maşgala söýgüsinden, ene-ata söýgüsinden gaty uzakda. Bu näme bolýar? Robot ýaly bolýarlar. Bir sadece özüne däl, Hiç kime peýdasy ýok. Zyýandan başga hiç bir peýdasy ýok böyle bir çagalaryň. Ýa düşüniň ki, bunuň ýaly toplum hem jahil, bilimsiz, hem mähirsiz toplum nähili bir toplum boljak geljekde. Halk bilýär hemme zady sessiz synlaýar. Ýo nämesini synlaýar? Synlap oturawersinler onda synlap. Köp oturarlar garaşyp. Synlamaga wagtymyz geçdi. Tizräk elimize almasak. Olar ýalaka taşakçylar halk düşünmeli bu zatlara. Nawa? Nujel halk düşünmeýär bu zatlara dogrudanam. Biz aýdýas-da häzir ine şu Nyýazow döwründen Ruhnama bilen gutaranlar dogry belki düşünmeýän bolup biler ýöne ondan öňkiler ondan öňkiler düşünýär bu zatlara ýaşulular bilmeli bu zatlary akyl ýetirmeli dogry aýdýarlar ine SSR döwründe basgy bilen ýaşadyk näme dep ýöne şundaýam häzirki bolup duran SSR-den aýryldy ýa indi dogrymy bu zatlara akyllary ýetmeli. Näme bolsam bir bilim alan toplumymyz bar azajyk bolsa. Islak mendil getirir Büşra. Birazdan getirecek ıslak mendil olmuş. Täze Jumhurýetiň halka bähbitli tarapyny gysgaça aýdyp beräýseň ildeşler hem habarly bolsunlar. Täze Jumhurýet ýagny Jumhurýetimiz Jumhurýet diýmek näme demek? Halk halkyň güýji demek. Hemme zat halk bilen Saýlaw bolsa ýa kanunlarymyz, haklarymyz hemme zat halka bagly bolýar. Halkyň elinde bolýar güýç. Halk güýjüni görkezip bilýär. Ine YouTube kanalda Täze Türkmenistan Cumhuriyetimiziň meýilnamalary paýlaşyldy. Ildeşler, eger görmek isleýänleriňiz bolsa YouTube kanalda HSM Men ony bir-bir aýdyp oturmaýyn hazir. Şu ýere girip gyzyklanyp görüp bilýäňiz. Linklary bar. Birnäçe aý mundan öň paýlaşyldy. Ýöne şunda kommentariýalarymyzyň aşagyna häzirki täze goýlan wideolaryň aşagyna men linklaryny paýlaşdym. Meniň şu ýerde adym ýazylan, Umyda dep ýazylan. Şular üsti şu wideolaryň üstüne şu linklaryň üstüne bassaňyz girip görüp bilýäňiz. Täze Türkmenistanyň meýilnamalary, täze Türkmenistan Jumhurýetimiziň öňüne goýan maksatnamalary, gaty gyzykly zatlar ýazylan. Gaty gyzykly nämeler, täze Türkmenistan nämeler maksat goýdy öňüne. Şu zatlary girip gyzyklanyp bilýäňiz. Mehanizmi hemmesi mehanizmi işlenildi. Hemme zat taýýar. Sadece şu maksatnamalary ýerleşdirmemiz galdy ýurtuň içinde. Çagalarymyzyň iň köprägem çagalar üçin, zenanlar üçin maksatnamalarymyz bar. Gaty gowy maksatnamalar, meýilnamalar. Şulara girip gyzyklanyp bilýäňiz ildeşler. Türkmenistan HSM YouTube kanaly. Meniň Link paýlaşanlarym bar soňky wideolarda. Kommentariýalarynda girip görýäňiz, görüp bileňiz. Barmy ýene soragyňyz? Meniň zarýadymam az galdy. Wagtym bolanda arada şuň ýaly janly ýaýyn açjak ildeşler gelip bileniňiz geliň. Gaty gowy soraklar, düşünjeler aýdyldy. Köp köp sag boluň ildeşler. Öz öz ýurtumyzyň, öz topraklarymyzyň, neslimiziň aladasyny özlerimiz etmesek başga bizlere gelip hiç kim edip bermez. Bolýa ildeşler köp köp sag boluň geleniňiz üçin destekleriňiz üçin sorag jogaplaryňyz düşünjeleriňiz üçin köp sag boluň Bolýa bolýa açaryn sag boluň ildeşler.